Salam Elif, arassa asmanyň astynda, parahat zeminiň üstünde abadan durmuşdan dem alýan hormatly watandaşlarymyz, galyberse, janly sesimiň mähriban agzalary, mähriban diňleýjilerimiz! Ine bu gün hemmämiziň bilşimiz ýaly, siziň islegiňizi nazarda tutup, siziň islegleriňiz boýunça, siziň haýyşlaryňyz boýunça janly sesimiň agzalary bolup täze ýazgymyzy geçirýäs. Bu günem Täze ýüzler, täze ussatlarymyz, ýaş zehinli aýdymçylarymyz biziň ýazgymyzda, myhmançylykda, bularam elbetde siziň islegleriňiz boýunça, siziň haýyşlaryňyz boýunça biziň gepleşigimizde uly hormatly myhmanlarymyz bolup otyrlar. Bu günki myhmanymyz 2019-njy ýylyň Ýaňlan Diýarym telebäsleşiginiň Mary welaýat boýunça ýeňijisi Nurýagdy Bekiýew. Nurýagdy, janly sesimde hoş gördük sizi. Tüweleme owadan sesiňiz bar. Diňleýjilerimizem sizi ýörite haýyş edip bize owadan kommentariýalaryň üsti bilen haýyş edip nomeriňizi ýaşaýan ýerleriňizi bize ýazyp sizi ýörite gepleşikde görmek islediler bizem şoň üçin uly hormat ile sizi şu gepleşigimize çagyrdyk. Mümkin bolsa bize seredýän tomaşaçylarymyza özüňiz barada birazajyk gürrüň beräýseňiz. Essalawmaleýkim jany sesimiň hormatly agzalary. Men Mary welaýatynyň Oguzhan etrabynda ýaşaýjysy Bekiýew Nurýagdy. 2019 Ýaňlan ýarym telebäsleşiginiň Mary welaýat boýunça ýeňijisi. Indi bolsa mähribanlar Nurýagdy Bekiýewiň iň owadan aýdymlaryny size hödürleýäs. Nurýagdy Bekiýew tüweleme ýaşlygyna garamazdan birnäçe halypalarymyzyň aýdymlaryny ussatlyk bilen ýerine ýetirýär. Häzir biz şol aýdymlary size hormat bilen hödürleýäs. Yşkyň derýasynda wysala gowşup. Söýgi ataşyna oda düşeli. Soňra ýaraşmagyň hatyrasyna Gel ikimiz käte öýkeleşeli. Göreçlerim ýesir düşäýjek ýaly. Seretmäýin, saňa tarap bakmaýyn. Saňa diýjek käbir oňat sözlerimi Gün düşmeýän gursagymda saklaýyn. Gel öýkeleşeli şol bir durmuşdan. Nämedir bir zada garaşmak üçin. Soňam bir-biregiň gözelligini hem iň gowy häsiýetini gözläli. Ýaraşmak üçin. Nurýagdy Bekiýew dowam edýär. Menem söýdüm söýülmedik juwany Menden başga bagtly baryny bilmedim Ýöne ot başynda dünýäni unudyp Bagtlylaryň söhbetini diňledim Ýöne ot başynda dünýäni unudyp Bagtlylaryň söhbetini diňledi. Indi bilenimden ýazýaryn aýdym, Öz-özümden gonsa bolýan ýeňleýän. Ýöne sähralara çykamda ýene, Ýüzüňden aýdymyny diňleýän. Ýöne sähralara çykamda ýene, Ýüzüňden aýdymyny diňleýän. Menem bagtly boldum ýagty dünýäde Menden başga bagtly baryny bilmedim Ýöne mydama ýatyndy dostlarymyň Söýgi hakda söhbetini diňledim Ýöne mydama ýatyndy dostlarymyň Söýgi hakda söhbetini diňledim Ýok men muny bilgeşleýin. Gulak asman bilmedim Begendim gynandyma söýdüm söýüldim Elmydama özgeleri diňledim Begendim gynandyma söýdüm söýüldim Elmydama özgeleri diňledim Gene. Ýöne ot basynda dünýäni unudyp, Bagtlylaryň söhbetini diňledim. Ýöne mydama ýatyldy dostlarym, Söýgi hakda söhbetini diňledim. Söýgi hakda söhbetini diňledim. Söýgi hakda söhbetini.